Dostlar, ähli salam, siz bilen Aýna Zarif. Bugünkü videoda size bugün 23-nji ýyl aprel aýy. Şuň size şu wagt, ýani 23-nji ýyl Germaniýada iň az aýlyk 10 euro bolup durýar sagatyna. Şol 10 euro näme alyp bolýar madynyň? Şonu görkezmekçi dostlar. Ene şeýle madyn dostlar. Häzir siz bilen girer. Görürüz nämeler alyp bolýar. Dostlar, şular ýaly klubnika. 1 euro 19 cent. 500 gramy. €1 19 cent. Ana şeýle €1 65 cent. Pomidor 3 euro 1 kilosi dostlar. Pomidor 1 kilosi 3 euro dostlar. Dostlar, şular ýaly çörek 2 euro. Soň dostlar, et bölümine geldim mine. Şunu ýaly. Tawukka men kalbasa da kalamayan dostlar, şoň üçin tawukka grill 1 kilo 400 gram 6.20. Dostlar, buramene şunu ýaly yogurt 40 cent. Hada 12.41 euro oldu. 12 euro 41 cent. 13 euro.